Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Hepdäniň jemi bilen men ýogşan Nurwan. Bu hepdäniň esas temalary şol han Azatlyň websaýtyna köp okulan makallalarymyz, köp dinleýiji çeken söhbetlerimiz, tomoşaçy çeken foto sergilerimiz açyk wagtda işe urlaryň ýüzüňiz bolýan kynçylyklary, türkmen manatynyň raýatlaryň ziýanyny işlemek, Türkmenistanyň tutsaglaryň sany we türme şertleri, prezidentiň Lewap vilayatyna eden saparynyň öň polisiýa tarapyndan konfiskasiýa edilen motosikletler we olaryň eýleriniň düşen ýagdaýy. Şeýle-de açyk wagtda 21 ýyl mundan ozal bolan halk protestleri arada boldy. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, olaly Türkiýede bolan wakalary Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýkanyň gözü bilen seretmegi makul bildik. Döwlet Baýkan, Hepdäniň jemine hoş geldiň. Hoş gördük. Döwlet iň soňky ýagdaýlary aýtsaň, harby döwlet agdarlyşygy başa barmady, onuň gorlukçylarynyň bir toparynyň tutulanyny gaýdylýar. Edil häzir nämeler bolup geçýär Türkiýede? Yoksanağa şu an Türkiye'nin prezidentinin Twitter'daki hatasından bir duyduruş yayradıldı. Şol duyduruşta halkı ağdarlışı finansonun başa varmanlığı beyan ediliyor. Yönü halkı köçelerden öylerine çekilmezliğe çağırış ediliyor. Yani adamları köçelerde bolmağa devam edin, yine de finanslar boluplar deyip şu an çağrışlar veriliyor. Hem Twitter'da hemen adamların telefonuna, mobil telefonlarına SMS'ler veriliyor şu an. Umuman döwlet halkyň meýli nähili bir harby döwlet agdarlyşygyny gollayan meýiller köplükmi ýa oňa garşy çykan meýiller köplük? Siz nähili ýagdaý duýýarsyňyz? Türkiye'de umuman iki şäherde bolup geçýär waka, Ankara bilen İstanbul. Oň daşyndaky şäherlerde afudoluk hüküm sürýär. Halkyň aglawy köpçüligi şu wagt diňe telewiziýadan, radiodan, habar beriş tesirlerinden, internetten synlaýarlar. Hiç ýyly pikir beýan eden oklar, boşulan oklar. Köçe çıkıp bu zatlara öz garaýşyny bildirýänler hökümetdäki partiýaň agdalary. Umuman halk onu bir garada çeke durýar-da, şeýlemi sizin pikirinizçe? Hawa halk şu wagt näme düşünýär, gynançy. Sebebi habarlar, maglumatlar bir taraply berýär ýogşanaga. Şoň üçin ýa-da hareket edýär halk. Siz habarlar bir taraply berilýär diýäňiz, diňe hökümet tarapynyň ýaýradýan habarlar berilýärmi, şeýlemi? Hawa gynançy şu wagt ýagdaý şeýle görünýär. Alternativ çeşmeleri yok. Şoň üçin diňe bir taraply berýär habarlar ýogşanaga. Döwlet prezident Recep Tayyip Erdoğan bu harby agdarlyşyk finansyny gollanlara berk çäre görüljegiň aýtdy. Şonuň bilen birlikde de howpsuzlyk operasiýalarynyň dowam edýänligi habar berilýär. Bu ýagdaý barada nähili maglumatyňyz bar? Ne şu wagt bir näçe mundan owul Türkiýeň milli howpsuzlyk gurulugy bir açıklama verdi, beyanname verdi. Şu beyannamada umumy operasiýalaryň tamamlananyny, belli bir nokatlara operasiýalaryň gurulup başlanyny, umuman operasiýalaryň bir kısawadyň içinde dolu üstünlükli tamamlanjakyny aýdyp, halky köçürmek üçin şeýle bir açıklama berdiler ýogşana. Onlar ýagdaýyň umuman kontrol astynydygyny aýdýarlar-da, şeýlemi? Hawa ýogşana, sebebi ýagdaý Ankara bilen İstanbulyň belli bir bölegine, Türkiýeň galan bölegine ýagdaý atugdy. Döwlet Baýkan Türkiýeden gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, işini bilerik ýogşana. Lewapda habarçymyz Rowşan Çaryýewiň beren maglumatyna görä soňky wagtlarda Türkmen awadyň anyklarynyň daşary ýurtlary pul uratmakçy bolýan adamlaryň sany köpelýär. Mundan 6-7 ay öň Türkmenistanlylaryň manatlaryny dolara çalışmak üçin pul çalışlayan nokatlaryň öňünde uzak nowata durýany barada habarlar gelýärdi. Inne adamlar daşary ýurda manatlaryny valyuta ýurup uratmak üçin nowata durýarlar. Türkmen awatdaky ýagdaý Rowşan Çaryýewden dinläliň. Türkmen awadyň banklarynyň daşary ýurtlary pul uratmakçy bolýan adamlaryň sany köpelýär. Häzirki wagtda şäheriň banklarynyň öňünde eli kagazly daş töweregine üşenleriň adyny, familiýasyny ýazýanlar ýa-da elleri dokumentli papkaly adamlar agaçlaryň ýa-da jaýlaryň kölekesinde oturanlar. Bularyň hemmesi daşary ýurtlary pul uratmak üçin öz gedegine garaşýan adamlardyr. Bu görnüş Türkmen awadyň banklarynyň öňündäki soňky hepde adaty ýagdaý ýogruldy. Häzirki wagtda günde her bankyň öňünde adamlaryň köpelmegi sebäpli gündelik nowat sanawy düzülýär. Bu sanawy banka gelýän adamlaryň özleri düzüp bankyň işgärine tawşyrýarlar we soňra şol sanawy görä talon berilýär. Bank tarapyndan pasport bilen berilýän we nowat talon diýilýän ýönekey kagazjykdy müşteriniň ady we
gelmeli günü ýazylýar. Bu talonlary almak üçin nowata durmana adamlar gijeden ýa bolmasada daňdandan bankyň öňünde toplanýarlar we bu sanawdaky adamlaryň gündelik 300-den geçýändig aýdylýar. Men halaşdan gelen günüm nowata durdum. Soňra 10 günden bellenen günüme geldim. Emma bankyň kompýuterlary işlänok diýip hiç kili pul geçirip bolmady diýip 30 ýaşlaryndaky Begümrad aýdýar. Begümradyň kyýaly ýagdaýa düşüp öz nowatyny wagtynda gijikdirenler bank tarapyndan talap edilýän dokumentleri ýene-de täzeden düzeltmeli bolýarlar. Hormatly dinleyijiler, Rowşan Çaryhyň maglumatyndan bir öýleg dinlediňiz. Elbetde bu ýurt içinden daşyny okaýanlara ýa beýlekler urluk bolanlara pul bermegiň kynçylygy Aşgabatly ýazman Muratbugaýyň berýän maglumatyna görä, daşary ýurtdan öz garyndaşlaryna pul berýänleriň hem öz kynçylygy bar. Kärdeşim Tehranyň bu arada yerli ýazman Muratbugaýy bilen geçiren söhbetleşiginiň bir bölegi bilelikde dinläliň. Ýurtda inni 2 hepdeden köprek wagtlary daşary ýurtdan Türkmenistanyň raýatlaryna iýerilýän daşary valyutasyny almakda uly kynçylyklar ýüze çykyp başlady. Onuň büyük sebebi şol gelýän pullary Türkmenistandaky döwlet eýetlerine banklarda aýdaly Amerikan dollary ýa-da euro görnüşini bermekden ýüze urýarlar. Oňa göre Amerikan dollarynyň Merkezi Bank tarapyndan kesgitlenen nyrhynaky Türkmen manadyny almakly hödürleýärler. Şondan alsaňa berýärler, şondan almasaňda onu hiç ýerli dawa zenjeleri ýere alanyp, häzir bolsa Merkezi Bankda 3 manat 50 tenge kesgitlenen bolsa häzir dollaryň gara bazarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 6 manat ýetdi. Ondan adamlar hep gelýän dollaryň dünýä sünnetini bitirmek islemeýärler. Amanrada daşary ýurtdan uğradylan pulu aljak bolýan raýatlar nähil ýagdaýlary başdan geçirýärler. Men goloý tanışlarymyň biriniň ogly hem-de gelini Ýewropa ýurtlarynyň birine ýaşaýar goloýdy. O özüniň en asasyna 500 Amerikan dollaryny uğradyr. Noňdan banka baralaryna bulara ýerilen 500 dollar görnüşinde däl 3 manat 50 tengeden manat görnüşinde bezdiklerini aýtdyr, olar ýalbarypdyrlar, gaýrat edin berin diýse onuň etmändirler. Bize bankdan hiç ýerli dokumentler görkezmediler, bize ýokardan berilen görkezme biz şon berzaýa ýetdiler, garaz ýüzlerinden soğup, şonu ýokary tutup ulluhan bir gepleşýän bolup barmadylar diýin. Noňdan men tanışlarym ýanky 2 sene äraýal agyndy berilen dollar biz aljaklar, ony gelen adresine ýerine uğradyň diýse, onu bankyň işgärleri onu size 30 Amerikan dollaryny tölendi diýirler. Sebäbi pulu ýerine uğratmak üçin kesgitlenen nırh bar diýip. Olar 30 dollar manatyndan berzek paralarını olaryň teklibinden ýüze urupdyrlar. Ýok, diňe Amerikan dollar görnüşinde bolmaly. Gaýrat edin diýip, şunça ýalbarsalar da olaryň sözi ýerkentmändir. Ondan olar 500 dollar koýup gitmesin diýip, gelip gara bazardan niýe 6 manatdan 180 manat töläp 30 dollar alyp banka taşyrdyk. Şondan soňra pul ýygyny uğradyrly diýip. Hormatly dinleyijiler, ýazy Aman Muratbugaýy bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Elbetde bu ýöne adamlaryň kynçylyklary. Emma Türkmenistanyň soňky wagtlar döwlet tarapyndan gollanylýan iş adamlarynyň manady valyuta çalyşmakda emeli kynçylyklary oturaýanyny gaýdylýar. Munyň üstüne sosial ulgamlarda çykan habarlarda Türkmenistanyň kenagaçylar we telekeçiler birleşigine agda bolan firmalaryň ýolbaşçylarynyň döwlete kömek üçin 100 000 Amerikan dollary meçberine teriste talap edilýäni gaýdylýar. Eýdem işe urlaryň öňünde keseren manat valyuta kynçylygy nämeňiň alamaty? Kärdeşim Tehranyň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalar inni ýurdun banklarynyň türkmen manadyny daşary ýurt valyutasyna çalyşyp bilmeýärler. Mundan ozal döwlet tarapyndan girdilen ýeňillikli düzgünlere laýyklykda bu birleşige agda firmalaryň 10 goly belli bir möçberdäki türkmen manadyny Amerikan dollaryna konvertasiýa edip, ýagny çalyşyp şol pulun hasabyna hem ýurdun daşyndan dürli haritleri getirýärdiler. Emma Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, inni 20 güne goloý wagt bäri senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalaryň ençemesine
türkmen manadyny dollara konvertasiýa etmäge ruhsat berilmeýär. Gürüň edilýän birleşe agda firmalaryň biriniň ýolbaşçysynyň aýtmagyna görä, agdalyan firmalar esasan ýurdun 4 bankyndan pulu konvertasiýa edip bilýärdiler. Emma häzirki wagtda şol 4 bankyň jogapkär resmileri konvertasiýa etmek ýeňilliginiň ýatyrylmagynyň sebäbi. Bu çäräniň wagtlaýyndygy ýa dälligi barada anyk maglumat bermekden saklanýarlar. Hormatly dinleýijiler, tekrardan dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň türme siýasaty inisiatiwasy toporunyň soňky çap eden maglumatlaryna görä, Türkmenistan ilatynyň jan başyna düşýän tutsaglarynyň sany boýunça Birleşen Ştatlardan soň dünýäniň 170 ýurdunyň arasynda ikinji ýerde durýar. Egerde Birleşen Ştatlarda her 100 000 adama 693 tutsag düşýän bolsa, Türkmenistanda her 100 000 adama 580 tutsag düşýäni gaýdylýar. Amerikada ýurtlaryna tutsaglaryň sany dürli. Gazagystanyň her 100 000 adama 221 tutsag düşse, Kırgızstanyň 167, Özbegistanyň 150, Täjikistanyň bolsa her 100 000 adama 121 tutsag düşýär. Eýsem Türkmenistanda tutsaglaryň sany dogrudan şeýlekenmi we bu ýagdaýyň sebäbini hem bolup biler. Azatlyk Radiosu bu soraglary Türkmenistanyň Türkmen Atlary Birleşiginiň odalky başlygy Gelli Käriýew berdi. Sovet Soýuz döwründe men oturan türmem bar. Lewap welaýatynyň ýanky şol Seydi şäherine LBK 12 diýilýär. Şol Sovet Soýuz döwründe bütün Sovet Soýuzyň jemlenen adamyň sany 600-den 800-den artan yer ýok. Men gelemde 2000, 3000, 3300, 3700 men gelmäkem 99-njy ýyllarda 4300-e ýeten ýeri bar. Diňe LBK 12. Onun LBK 12'nin içinde ozalyan kıvır ustaçılık öğretilyen bir cay vardı. İketa cay. Onun içinde tutsavları bir yaş gelen tutsavları onları hem ılım veriliyor hem bir yankı eline var şuna veriliyor. Şolatlar ediliyordu. İnne o cayın özüm ondaştı uğrugum yatak cay. Yatak cay. Onun promzonu diye yankı çenağa zonası şotada işlerin kerpiç çıkarıyorlar. Onun bunu çıkarılmalıyorlar. Onun içinde de yatak caylar kurnap şotada da yatıp diyorlar. Türkmenistan'ın türmeleri cüda yoğuz. Odalky tutsag Gelli Käriýew Türkmenistanyň tutsaglaryň köplügi barada gurrun edilenini mezur beceriş düzediş desgalaryna saklanýan adamlaryň hem nazardan salynmaly dälligini ýatladýar. Ol hiç intak LTP sistemany hiç kim ölçänak. LTP'lerden hiç kimin habary ýok. LTP diýilýän türmelerden hem has weter. Sim bilen urmak, armatur bilen urmak. Egerde türmäň içinde oturan ýerimizde biziň ýüzümizde diýilýärler adamlar. Siziň bahaňyz 23 köpük. Şol ölüm haty bar, şo taýda ölü diýip blankasy bar. 23 köpük eken Sowet Soýuz döwründe. Sen nırhyn 23 köpük diýilýän adamlar bar bolan soň şo zonanyň içinde o taýda dizunmamy o taýda. Adam kärçilik galýamy o taýda. Şoňdan gorkuzyp diýerler milleti. Milletin gözüni gorkuzmak esasy siýasat. Şonna millet busu oturýar. Ondan men çöregim ýogam diýilen, çyram men öýümi ýypýaňam diýilen, sebäbi beterini gorkudýarlar. Meni bir neme owadan nefes aldylar. Owadan nefede otur kakşo kameranyň içinde çykýan bilen şonu da arasynda siz entek 3 bolup oturýarsyňyz kameranyň içinde. Entek ýek oturýanlar bar. Onun beteri var, beterinin beteri var diýip gorkudýarlar. Odalky tutsag häzir Ýewropada ýaşaýan Gelli Käriýewiň türkmen türmeleri baradaky pikirlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, türme ýylaty ýa-ni türmede saklanýan adamlar baradaky soňky maglumatlaryň çap edilmegi odalky tutsag Ak Muhammed Baýkanowyň hem türme ýatlamarynyň çap edilen wagtyna gabat geldi. Awtoryň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä bu kitap türmede başdan geçirilenleriň sene ýazgylaryndan ibarat. Gowy Ak Muhammed Baýkanow bilen söhbetdeşlikden hem bir bölegi bilelikde dinläliň. Bu kitabın adı o dönemde yeten ruhlar türmeye basılıp türmelerde siyasi tutsağlığın çeken bulumu bu näsiz karşıra basılıp ölüm derecesine getirilen adamlar var arada, yeten adamlar var arada, hem de öz geçen yolum var arada. Nişi besedin şu yolu koyalım, şu halkı korlaya, bu näsiz adamlar basmalın, öylerini yıkmalın, bu Türkmenler için bir täze gelecek
täze bir aýdyň ýol gurulýan diýen manna ýazılan kitaplar. Umumi ideýaňyz, niýetiňiz düşünüp gülleýäliň. Eýsem siziň ýazýan zatlaryňyz nähili anyk faktlary esaslanýar. Şu arada aýdyp biljekmi? Aýdyp biljek. Türme diýmek bir ullokan adamlaryň bu mektebi. O taýda her adam saklanýan eken men bu zatlar barda ol bilemokdum. Özüm çöýrüp baram, soň gözüm ýetirdim. Gezip ýörken özüm ýaly gatlarynda nasihaty tutsalar bar. Birden bunu gelýärlerde türmeň aşdyrda tutup alyp gidýärler. Türmeň içinde tutýarlar. Son türmeň içinde tutmak, ýene türmeň içinde adam türmeňe atmak bolýar. Äkide konkretli sirram bolsa oturdup saçyny ferip bunu eltip kartara sokup 5 tutulap saklap aç sulhy ýa otayda urup ýenjip bu adam çıkıp gelýär ýagdaýyny gurrun berýär. Adetde eger bir kesel bolsa ol birnäçe wagtdan o keseller şeýlek bolup başlaýar. Bu adam dünýä garaşy, bu adamyň geçiren ahwaly, inne şu wagt nähil bolup berdiňe ýörümler bedelle birnäçe şular ýaly adamlar barada men ýazýan kitaby. Ak Muhammed ağa bağışlaň sözüňizi bölen. Indi siz şu anyk adamlaryň ahwallaryny ýüzlendim diýärsiňiz. Bir şeýle misalyňyz bolsa misal getirseňiz kitapdan. Na kitapta misal getirýän bir iki sana adam barada. Biri Adolf Vladimir Beleksi, Çary Taýmadov. Şolaryň hem bir ýokary bilimli, gatyr akylly, paýsatly adamlar. Ekeni Marin Boston'dan we Marin Tamonlusundan Safarma Türkmenler tarapyndan naşaýardan yara geçipdir, ýük geçipdir, şoňa gerekmendir diýip günä ýönkörüp bakylan siýasat tutulur. Şolar ikisem ýerde keserledi. Olar karşar gördüler, hemmeratlar gördüler. 2005-nji ýylda Gadir gecesi geçenden soň bular ýerde keserledi. Valody Adas ýerlerinden bir kesip berip ýanyma diýdi. Muhammed ağa diýdi, sen çykarsın diýdi, men ondan ýanmaýdy. Ýöne diýdi, biz bu ýerde galar diýdi. Sen çykansaň bizi ýatdan çykarma, bizi arada ýat, bizim görüşimiz barada. Bu dünýä bilsin, inişliyor da galiyasıydı. Bu ilki öldü. Bundan sonra keseli ağırlaştı, Çary Taýmadowyň. Bu da gatı erwet ağır yaptı da oğlundan birine haş edipdir. Ýaşuly bir mınt ýanyma gelse, bir aýtsakladım mady. Bardym gölleriň ruhu öşen ýaly hem bolsa şu ýerden bir ýagtylyk iş maňa seredip, maňa ýagdaýda ağlap maňa şey diýdi. Muhammed ağa diýdi, men ölýän men inni diýdi, hiç kimi doğan arnaşymy görmen, bütün dünýäni görmen, ýöne senden haş edýän. Meni hiç şaşan ýadymdan çykarma. Men arada ýalgyn aýtgyn adatlıkda radioda aýtşyn, men arada eşitsinler, bilsinler, tanyş bilişlerini hasyň aly günäsiz basylyp şu ýerde men ölüp gidýän şolaň haýşy we ana şol wagtlary men ýazdym. Hormatly dinleýijiler, Odalky tutsak Ak Muhammed Baýhan bilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, geçen hepdäniň ýene bir köp okudy çeken makalasy Lewapda Prezident Berdimuhammedowyň saparynyň tutulup saklanan motosikletleriň eýlerine gaýtarylyp berilmezligi bilen bagly maglumat boldy. Gowsy bu arada Lewapda kabarçymyz Rowşan Çaryýewiň beren maglumatyndan gysgaça bir bölegi bilelikde dinläliň. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap vilayatyny 7-nji ýylda başlanan taparynyň bir hepde öňünden polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärler tarapyndan ençe metrapda motosikl sürüjileri gawamak çäreleri geçirildi. Bu çäreler esasan Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherine ýakyn etraplar bolan Garaşdyrlyk, Serdarawat, Sakarýaly etraplar bilen bir hatarda prezidentiň aýlanan etraplarynyň we goňşy etraplaryň ahlisinde geçirilipdir. Şundan çen tutulsa muňa vilayat meçberindäki çäre diýseň-de bolýar. Taklanan motosiklellaryň eýerleriniň sözlerine görä, ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri olary ýoluň ortasynda saklap, ýagdaýy düşündirilmezden motorlaryny ellerinden alypdyrlar. Öz nägileligini görkezen sürüjilere goşmaça, ýagny boyun bolmazlyk aýplamasy esasynda jerime salynan halatlarynyň hem bolandygy aýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda prezidentiň Lewap vilayatyna bolan saparynyň tamamlanandygyna garamazdan gawalan motosiklellaryň köpsüniň entägem ýerine gaýtarylmandygy aýdylýar. Adynyň efirde aýdylmazlygyny soran halaşly Daýhan Adatlyk radiosynyň polisiýa bölüminde size näme jogap berdiler? Olaryň prezident gelip gidenden soň hem motorlaryňyzy bermezliginiň sebäbi näme diýen soraga bize belli bir zat aýtmaýarlar. Ertirgel bilen ida çekip otirlar diýip jogap berdi. Yerli daýhanlar motosiklet hyzmatlarynyň ilata avtomobil hyzmatlaryna garanyňda has ardan düşýändigini aýdýarlar. Mysal üçin häzirki wagtda etraf içinde ýük daşamanyň narhy uzaklygyna görä ortaça 20-30 manatdan diýilip hasaplanylýar. Emma täze motorlar bu hyzmatlary aýdylmagyna görä ýarym bahasyny edýärler.
Türkmenistanda ilkinji gedek motorlary gawamaklyk däwi yerli motosikl sürüjüleriniň tasdiklamagyna görä mundan 3-4 ýyl ozal başlandy we bu mesele barada yerli medeniýetde hiç hili anyk düşündiriş berilmeýär. Hormatly dinleyijiler, Lewapda habarçymyz Rowşan Çariýewi dinlediňiz. Geçen hepdeniň ýene bir temasy bolsa Türkmenistanyň iş bilen üpçünçilik hakynda kanunyň güýje girmegi boldy. Mundan öňe Türkmenistanyň işsiz diýen düşünje resmileşdirilmedik bir ýagdaýda galýardy. Kardeşim gölerin bu kanun baradaky maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanda 1-nji ýylda güýje giren iş bilen üpçünçilik hakyndaky kanuny laýyklykda ýurtda işsiz diýilen düşünje ilkinji ýa-da resmileşdirildi. İşsiz hökmünde resmi hatawalynan adama pul kömeginiň tölenmegi kanunda kepil geçilýär. Kanunda işsiz diýilip, zähmet çekmäge ukyply ýaşdaky erkekler üçin 18-den 62 ýaşa çenli, aýallar üçin 18-den 57 ýaşa çenli özüne bagly bolmadyk sebeplere görä zähmet haky bolmadyk iş gözleýän we işsiz hökmünde döwletiň iş bilen üpçünçilik edarasynda hatawalynan adamyň hataplanýanlygy aýdylýar. Kanunda şeýle-de işsiz hökmünde resmi hatawa alınmak we döwletiň mali kömegine eýe bolmak üçin belli talaplar görkezilýär. Şeýle-de ilkinji edek iş gözleýän ýaş hünärmenlere karhanalaryň, guramalaryň we edaralaryň ýatyrylmagy işgärleriň sanynyň ýa-da wezipe sanawynyň gysgaldylmagy bilen baglanşykly saglyk ýagdaýy ýa-da başga esaslar boýunça işden boşadylan adamlara resmi hatawa durmak we pul kömegine dalaş etmek hukugynyň berilýänligi bellenýär. Kanuny görä işsiz hökmünde resmi hatawa durmak üçin adamyň öz ýaşaýan ýerinde zähmet birjatyna ýüzlenmeli. Resmi hatawa duran adam birnäçe talaby birja etmeli. Hususan da her 10 günden zähmet birjatyna özi barıp habar tutmaly. İşsiz diýilip hatawa duran adama diňe 2 edek iş hödürlenýär. Hödürlenen işleri kabul etmedik adam resmi hatapdan öçürilýär. Şeýle-de kanunda işsiz hökmünde hatapda durmagyň wagt möhleti 3 ay diýilip görkezilýär. Kanunda döwlet tarapyndan işsizlere beriljek maddi kömegiň takyk möçgeri agdalmaýar. Türkmenistanda minimal aýlyk derejesi häzirki wagtda 597 manat möçgerinde ketkilenýär. Türkmenistanda işsizleriň resmi statistikasy çap edilmän gelýär. Käbir gararsız habar çeşmelerinde işsizligiň möçgeriniň 60%-na ýetenligi bellenýär. Resmi maglumatlarda Türkmenistanda iradyň iş bilen üpçünçiligine döwlet we döwleti degişli bolmadyk gullyklaryň, iş berjileriň, profsoýuzlaryň we bilim edaralarynyň iş alyp barýanlygy şeýle-de iş bilen üpçünçilik boýunça döwlet fondunyň döredilýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň her vilayetinde bir zähmet birjaty işleýär. Häzirki wagtda vilayet ýaşaýjylarynyň islendik edara işe ýerleşmegi üçin öz ýaşaýan ýerindäki birjadan rekomendasiýa hatynyň alynmagy talap edilýär. Türkmenistan ýa-da Zaman Murat Bugaýewiň sözlerine görä şeýle-de zähmet birjalary vilayet gazetlerinde iş orunlarynyň boş duranlygy hakynda kwartalda bir gezek bildirişleri çap edýärler we işgär gözleýän edaralaryň talap edýän hünärmenleriniň sanawyny ýerleşdirýärler. Vilayet gazetlerine kwartalda bir gezek sol iş orunlarynyň boş duranlygy hakynda görüşde bildirişler çap edilýär. Şol gaýtalanýan nemeler, meselem geçen kwartalda plan iş orunlary boş durdy diýilen bolsa, bu iş orunlary soň ikinji ýere kwartalda berilende ýene şolar gaýtalanýar. Türkmenistanylaryň Ençimetriň adatlyk radiosyna aýtmagyna görä şuun kun propiska talaby ähli maşgala agdalary hakynda gysga möhletli guwanamany toplamak talaby we para peşkeşler adamlaryň iş tapmagyna esasy päsgelçilik döredip gelýär. Türkmenistan iş bilen üpçünçilik hakynda kanunyň güýje girmegi baradaky maglumatymyzy dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu kanun ýurtda işsizleriň ýagdaýy, bu meselede döwletiň borçlary, netijede ýurtda tutsaglaryň sanynyň azalmagy barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bu barada Azatlyk radiosyna ýazyň, pikirlerinizi paýlaşyň. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň programmamyzyň soňuna geldik. Men Ýogşan Anna Urban şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylma.